Biz bolsa dowam edýäs. Jemleji bäsleşimiz özüniň çykyşy bilen eminlemediň töleme bir keypini nasryýetin galdyryp bilermi? Ony az wagtdan san sekunddan biler. Garşlaryň paýtagtymyz Aşgabat şäherinden Allamurat Bayliýew, nickname'im Bayliýew. Garşlaryň. Repli dil bäsleşigimiz dowam edýät. Bäsleşigimiziň indiki gatnaşçysy Bayliýew Allamurat. Gelin özü bilen söhbetdeş bolalım. Waleyküm assalam. Gowy ýagdaýlar? Hudaýa şükür sogamy. Gowy şükür. Näme arada aýdyp berjek? Öz ýörap balan ýolum arada Aşgabat barada. Çalaja Aşgabat barada. Gurleş şiwet barada. Nirden Aşgabatdan ne başlap bilýärmi şolarmy? Diler. Sen özüň nirden Kitrovkadanmy? Aşgabatdan Aşgabatyň haýsy raýonyny? Kim raýon? Berekella onu sana üstünlüklen hem raýon bolmagyny arzu edýär sahnamyz sana garaşy. Geçip bilersiň. Biz bolsa bäsleşigimiz dowam edýär. Salamu alaykum. Altı sany ýyldız, altı aýry ýol, yedincini döretmesem zekinimiň haýry ýok. Esasy özüňi söýdürip başarmaly halky. Şondan soň bärden ýykylmagyň aýby ýok. Aýby ýok ýöne ikiň biri kineli. Başarsaň başarýany başarypdyr diýmeli. Eýem nire barsam soraýarlar nireli. Menim jogap berýän öz dilimde şiweli. Aşgabatdanam Aşgabatdanam Aşgabatdan ayağım şu taýsam Aşgabatlay arkamda güýçli ynam gurluyşum başgaraqlay bizi ýeňmegem köpsine daşlaraqlay gaty daş delýön gyýgyrsam mesden aqlay hiçbir tanaýarlar güýçini uluk gaş kirli sakal hem gyýşyk diýişdiň dinlemeseňem bolar diýsem aňan ok hiçbir şu ýoly saýlanymy ökünem ok hiçbir Ağa meni dinle bom soňa meni dile bom Ağa meni sinle gowa ilhamym gyzylyn gymmat kellamym hazine doli sözümem sesimim ýetik hemme rep çäde qara damakdan gyýyrsam istilýä gök çäde gurla bilen mok ýöne düşünýän türk çäde İçim güzel, daşım güzel, dostum arkadaşım güzel, yüzüm güzel, gözüm güzel, kıyafetim, saçım güzel, sesim güzel, sözüm güzel, kirpiklerim, kaşım güzel. Affet beni, bir tek benim yaşım özel. Kella diýär. Allamuratçan, krassavçyk, töleme aýplaşmaň men pikirim. Her bir sözüni düşünen ýeketäk aýdymçy dostumyz şeýit. Getleşimiz başlaly. Men üçin diňleýiji ökümini aýdýanlary töleme men üçin çykyşyňam gözel. Berekella diýär. Töleme hezil etdi da iki elin allardy mümkinçilik ýok. Stolmy şady aýagyna mallarjakdy vagrant. Çykyşyň üçin vagrant baş. Şumat bara sen geleniň üçin hem ökonomik wara. Gaty şumat keyp aldım dary. Çyksa wara men näme at goýardym? Maňa mikrofonu berin. Wallahi. Emme zat özüň etdiň. Aýtmak gerekkä işte. Ne? Hakyky çykyş etmeli, ne şey çykyş etmeli. Sözleri, manisi, padaşasy özüne bolan ynamy gaty gowy. Hemem öz güýçli tarapyndan çykyş etdi. Şey etmeli. Geçen gedek özüň bilýän. Şigedek reýany öz güýçli tarapyň bilen görkezdiň we ne rezultat berekellah. Sağlamca. Dowam et. Töleme 6 san ýyldyr 7-nji bolmagam finansiýa näme diýär? Goşýarmy 7-nji edip? Espeter, goşalymy? Goşdagym bolýaly. Bebe, Aşgabatdan näy? Ya gowy, doly taýynja gaýdym bolupdyr. Gaýtalamagy we ýatda galýa. Aýdymyň adyna da Aşgabatdan laýdy goýýar. Geçen gedeklerim diýany ýollaşamadyr, bilýär, geçme diýýäni ojak oglan. Geçme. Ýöne toýa bilegi diýerler. Ha? Toýa bilegi diýerler. Diýany eýýän bular ýylda säýä bular geçen gedegim aýtdym, gerek sözler ýazýarlar. Kıyınlaştıran aklar, o durmuştan vaattan kıyınla alyan oğullar ba, olarım tuvalime yönü, bu oğlan geri çıkzadı. Düşnüklücü, yaşlarım düşünüyor, yaşlara da oluyor, uluraklara da oluyor. Gulyali. Başka diyecek zadım yok, dünge övgü münasip, tuvalime.
Eýlikle pikirini aýtmak aýtjakmy? Like, kak syda diňe like bilen Sağ ol, söýden jemleýär. Iska, başna. Allah Murat, o yemmeler şey her çıkışında idiyaz beyleki şagada idiyaz Süleyman'ın gelecek zatlarına idiyaz artık maslığım yok, kimçiliğim yok, bir hilek teknik zat berene ona kellesine mağardan ok yani aydınna yerine yetirene bir ünsün çekip alıp kalyan zat da şu tarafa yoktu şundan doğru idiyazlar şunu. Benim haladım şu. Asıl men şunyalık rapleri şu stiller halam ok yani şlong ediyan zat men bir hilek ünsü çağızım çekya bir Hala diýär, hala diýär. Alqalya bir kili, ünsümü alqalya. Qow diýdir ya. Berekellah. Başna Merdan. Evet. Allah Murat. Ayf tselim mene erwet görmedim, gow gördüm. Ösere yer ba, şo ösçöňem görnüp durda. Real kaydymam, realna bir time projekt. Bir uje onu çıkaryp yadyp çıkar vermeli. Şo kellende galyan zatlar. Bir hiljek var, şo 2005-6 vibe'laryndan ýatlatdy maňa şo döwrüň raplaryndan bir hiljek köçe ýene gör. Çüçüt padaça parabotu dediýär da, olam sohbetim geler nesip bolsa. Bite de onun meşgul boldy da raýsadyňam bölýän. Şol döwrüň bitleri. Tak что это отлично. Bitem gowy. Ne diýdin? Bitem gowy. Yani bitem oýy. Yo hälim diýdi. Ha diýdim bu. Hälim diýdi. Ya bu eşmeti goz. Geň dat därli. Beat boy suwlyk sandyklardan çykartyp beatleri. Awa sandyganda tozarma atyp ýatyr tuwalama. Ýaş aýdymçylamaz olar beregi berdi. Onda näme? Artan dizet jemläp berdi. Adamlar sen men birinji aýtsakladım, mysal üçin şulaydym internet saytlaryna duran bolsa men alıp öz playlistime goşardym mysal üçin. Näme üçin goşardym? Ine bira standart aýdymlar we aýdymçylar bar. Ine soraw şu da tapawutlanjak bolsaň näme etmeli? Öz poçerkiň bolmaly. Şunýarmy şoňa? Sen öz poçerkiň bar şu wat bir kili mene keyip alym şunu dinlemekden. Ine şu ýolda dowam etseň sen ýeňersiň. Üstünü gardı ediyen. Sağ olun. Köp sağ ol. Aha. Tirdajan, fikiriňi biz bilen paýlaşaý. Sağ ol. Menim TikTok'ta görýän bulary. Tolama. Aradyna. Hewesi nime diýän kiňeden soňal agdy berdiňiz. Tolama birinji bilen gözlegmesin. Onu ýa-da diýişim hemme aýdymy ýöne bir şol ähende adaty öň şo bir dowr şeýle bir şeýle adaty rewaýdan olanlar. Onu da ýa gagamyň diýişär bir belli dällanym şol dinläp öwrenip bir şol ähende gidýän şon ine bir gerek nemerek gören. Her ýöne şo burda aýdyp duran ýa hemme aýdym ütköşgem bolsa şo burda. Ine şuny ütkötdüm, ine türk şosun aryna kilişeren boldum. Emedem boldum ýenetdiň. Ana men ene şunu haradym, dogrymy aýdyn. Dinle diye ulagym oturýar. Onun şulon yine buradan onu kapya ýa-da kapyasy gowy. Kapyasy gowy şonu hala. Kapya ýa-da adamam madama pikirde oturýan adamlar bolýar. Pikirde oturýan olanlar şonu kapya getirjek bolup her wagtda ödünü. Kän pikirlenýän adamam öz işini usfady bolýar. Wagtyň geçişmek bilen. Ana şu kapya tapjak bolup pikirlenýän jay olanlaryň biri. Şonu şonyň tugolamy gowarýan. Diňe ruhtan düşmeli. Aljalardan bilýän ýa-da. Hayrat et. Bizem bolup gördüm. Teýär bu oturanlar tugolamy neme de algaqdyr. Bäme sırmatyň ýol barlarda. Menem çekinýän çalar şular gördüm. Çalara. On mäşil ol dinleýän wagtlaň görşüňe çekinerdin has. Bu wagt on ýalak. Onu men onu çekinerim. Bu wagt ýatdan bilýän tugolamy. Men hemmesini aýdym bilýän ýat. Gatnaşmam ýa tugolamy. Köp sağ ol Serdar. Sen diýişiň ýaly hemişe pikirde gelýän ýene bir dostumyz bar, Kerimjan. Hani? Sağ ol. Dost gatgowy üstünlük arzu edýän näme bir saçaň başyna baryp işte açarny soňun diýen ýaly boldum bir hili. Bir göwüniň açylyp gitdi da bir hakykatdan bir dünýäden bizar bolan adamyň aýdymy däl ýaly. Hakykatdan diýesimiz gelýän aýdym ýüregimiň joşan temasynda bir öz bolsa öz ýörap barýanja ýoluny wasp edipdir da olan adyň näme? Allah Murat baýyl ýalar. Baýyl jan bir adyň bir bella galy nesip bolsa ul üstünliklere ýeten bolanda da duşarsaň da bolsun. Köp sağ ol Kerimjan. Ona näme? Alamrat baýly we minnetdarlyk bildirýäs. Sanjy minutda ýene de sahnada görüşürüz. Alamrat bilen. Berekella baýly tugolamy ýanyňly bombalyk geldiňmi ýardyňa sahnany. Ay kan etjekden adam etmedim ýöne Allah sana şükür gowy.
Onda da gowy birinji bilen aşgabatdan la son gowurdum. İkinci bilen hem sözüm güzel, gözüm güzel zat değiştiripsin ha. Yeni bir zatın güzelliğini aytman geçipsin. Oğlum şu edeki flow'un güzelliğin. Üytködüpsin ahir sonu berekella. Inni bul men öz pikirim sen gow çıkış ettin dip pikir edýän ýöne men pikirim hiç zat çödenok. Sebebi sahnada Türkmen räwin tanklar otyr. Tank diýende de diňe dizet gözüňe gelmeli. Beýlikler hem hakyky tank. Inni şolong häzir saňa berjek netijelerine çen garaşýat, oňa çen bolsa islenlik ýagdaýda. Öňe bir gede aýtdym mykam diýen sen häzir buloň ýykany, seni geçireni üýtgöçük seni biňjalyk etmeýärmi ka diýen. Sebebi sen eýýäm tanymallyk ba, sen tanaýalar eýýäm bir näçe sany öz muştogyň wa, dogry dämi? Vallahi sana şükür. Böyle yani şu an men anladım muştogyň wa diýip. Onuň islenlik ýagdaýda sen şu ýol bilen gitseň alyp çykjaňa men ananýan. Ak ýürekden aýdýan şunu. Onda ýene bir gedek üstünlük hemraň bolsun. Sağ ol, sana bir şey